Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Bundan önkü derslerimizde aydıp geçişimiz ýaly musulman doganlar. İnşaallah Allah Taala ömür verse bundan soň bidgatçylaryň orta atýan şüphelerini, bidgatçy ahunlaryň diýen goýan geplerine İnşallah elimizden geldiğince cevap vermeye çalışırız dedik. O bir näçesine cevap verdik. Bir näçesiň şüphelerine cevap verdik. O bundan soň inşallah bu barada bu meselelerin üstüne has köp durup geçeriz. Yeri gelende ol bidgatçy ahunlaryň eger gerekli görsek adyna maýdarys. Gerekli görsek diýen sözüniň sesine mi goýarys? Hawa gerekli görmesek diňe diýen zadynyň nämedigini aýdyp cevap bereriz. Ol bidgatçylaryň atýan şüphelerine inşallah yeke-yekeden gyssanman cevap bereriz. Indi şu günkü dersimizde musulman doganlar şul bidgatçylaryň ýaýradýan bir şüphesi var. Bilmeýän insanlaryň içinde ýaýradýarlar. Ol hem näme? Ähli sünnet ýoluny, dogry akida çagyrýan ahun ulamalara şul bidgatçylar näme diýip töhmet etýär? Kabir ziyaratyna gitmek bolmaýa, kabir ziyaratyna gitmeli däl diýýärler diýip töhmet etýärler. Wahhabi bir zat diýär. O gepe halkynyň paranogyn ýuwaş-ýuwaşdan millet gözi açylyp barýar. Kimiň nämedigini millet diňleýär, deňeşdirýär. Hawa şu içinde kabir şüphe atýarlar. Näme diýär? Kabir ziyaratyna gitmeli däl diýärler. Kabir ziyaratyna gitmek bolanok diýärler diýip ýalan gurrun ýaýradýarlar. Hiç bir musulman doganlar, hiç bir ähli sünnet ulamasy akidesi doğru bolan hiç bir ähli sünnet musulman ulama radal adati musulman hem kabir ziyaratyna gitmek bolmaýa diýmez we diýmeýär. We biz hem ähli sünnet musulmanlar hiç bir ýerde kabir ziyaratyna gitmeli däl, gitmek bolmaýa diýmeýäris we diýmedik. Çünki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in ursat beren zadyny, öwreden zadyny hiç bir musulman çykyp Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bilen tersleşip bolanok diýip bilmez, başarmaz. Biz beter näme diýäs musulman doganlar? Kabir ziyaratyna gitmek mustahab diýäs. Gitmek gowy diýäs. Başarsaňyz gidip duruň diýäs kabir ziyaratyna. Emma bir mesele we şol zatlara biz üns çekýäs. Ol hem musulman doganlar kabir ziyaratyna gidip edilýän bidgat we islam dinine gabat gelmeýän ters işler bar. Şol işleri kabir ziyaratyna baryp etmek bolmaýar diýip aýdýas. Biz şoňa üns çekýäs. Misal üçin musulman doganlar kabir ziyaratyna gidip ölülerden zat dilemeli däl. Ölülerden zat dilemek üçin kabir ziyaratyna gitmeli däl. Kabirin daşyndan aýlanmaly däl. Käbir kişiler barýar, 7 gezek daşyndan aýlanýar. Ol ýerleriň diýwarlaryny, daşyny oňşamaly däl. Käbir kişiler barýar, şol kellesini goýup diýwaryna zadyny dilek edip musulmanlar diňe Käbe baranda Käbeň bir gyrasynda durup dilek edýärler. Ondan başga ýerde biz kellämiz goýup dilek edýän ýerimiz ýok. Diýwara zada ýa bolmasa agaça daşa. Ol ýerleri musulman doganlar diýwarlaryny, daşyny oňşamaly däl. Ol ýeriň duzuny, topragyny, agajyny bereketli hasaplap öýe getirmeli däl. Aýna plan mazarlykdan getirilen duz, plan ýerden getirilen bir zat diýip näme getirmeli däl. Ol ýerlerde gadan atyryp gabyrstanlyklarda iýip içmek bolmaýar. Gabyrstanlykda sadaka bermek bolmaýar. Gabyrstanlykda jany soýmak bolmaýar. Gabyrstanlyk gabir ziyaraty iýip içilýän ýer däl, gadan atyrylýan ýer däl, jany gurban edilýän ýer däl. Ol ýeriň musulman doganlar agaçlaryny dilek edip, ol ýeriň agaçlaryny dilek edip näme der? Mata daňýarlar. Şol bolmaýar. Ya olmasa diýwaryna ya könerak agajy bolsa, şoňa dilek edip mata daňýar. Şol hereketler bolmaýar. Kabir ziyaratyna ibadet maksady bilen gitmeli däl. Kabir ziyaraty ibadet edilýän ýer däl, ibadet mesjitde edilýär. Kabir ziyaratyna gidip namaz kılınmaýar. Namaz mesjitde kılınmaly. Ve käbir jahil adamlar ol ýerleri, käbir kabirleri näme diýerler? Käbe deňeýärler. Plan mazara ziyaret etsen Käbe giden ýalakmyş diýerler. Bul batyl zat musulman doganlar. Ähli sünnet ulamalarının ta qadim döwürden bari we häzirki günne we biz hem şolaryň kitabyndan okap halka düşündirmäge çalışýan adamyz şol. Ey musulman doganlar, kabirstanlyga ziyarata gidin,
Ýöne gideňizde baryp islama ters hereketler etmäň. Şu zatlar islama tersdir. Hawa Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnetine tersdir. Bidgatdır diýip musulman doganlar şu zatlary etmeli däl diýip aýdýar. Kim kabir ziyaretine gidip şol işleri etse, diňe bulardan ibaret däl kan, oň hemmesini sanasaň sanak gidip oturmaly. İnşallah Allah Taala ömür berse, kabir sanlyga baryp edilýän ýalňyş hereketler barada ýeke hemmesini düşünürüp elimizden geldigiçe delil bilen batyllygyny ýalňyşlygyny inşallah haskem giňişleýin açyklap bereriz. Ine şu görnüşde musulman doganlar kabirstana baryp şu ýylak we bulardan başga da islama ters hereketler, bidgat hereketler etmek Allah Taala bilen, Peygamberimiz bilen tersleşmekdir. Peygamberimizin getiren pak dini bilen, sünneti bilen tersleşmekdir. Kabir ziyaretine gidecek kişiler musulman doganlar sünnete göre ziyaret etmeli. İslamda, sünnette kabira gonamçylyga gitmekden iki maksat bardyr musulman doganlar. Birincisi ölüleri, yani kabirleri görüp ibret alıp ahirete ýatlamak, Allah Taala'nın huzuruna çykmaga taýinlenmek. Yani şu da meniň ýalak insany, burada şu da dünýäň aladylar bilen gezip ýördi. Pul diýip, kazanç diýip, bir zat diýip, emma birden ka ajal geldi, ölüp gitdi. Ertir gün mene şu dar çukura gelmeli, menem ölmeli, berzah alemi we hasap kitap bar diýip näme ahirete ýatlamaly. Yani ölümden soň boljak zatlary ýatlamaly. Birinji maksat şul. İkinci maksat musulman doganlar ölüler üçin Allah Taala'dan bagşlanma dilemeli. Kabir ziyaretine baranymyzda Peygamberimizin sünnetde öwreden dilekleri bar. Şo dilekleri okamaly we Allah Taala'dan ähli imanly ölen musulman kişiler üçin, hususan şol kabirde ýatan kişiler üçin näme dilek etmeli. Ya Rabbi şolara merhamet et, bagşla wori. O dilek sünnetde geçen, hadiste geçen dilegi bilseň, şol dilegi okamaly. Onu bilmeseň öz sözüň bilen dile bermeli. Ey Allah Taala, ya Rabbi şu bendelerin günahyny bagşla wori. Mekanları cennet bolsun, kabirleri cennet bakçalarından bir bakça bolsun diýip näme hasaplaryny ýeňlede wori diýip şeýdip ol ölüp öten musulmanlar üçin Allah Taala'dan dilek etmeli. Ene musulman doganlar sünnete göre kabir ziyaretine gitmekden şu iki maksat bar. Başka maksat ýok. Bu bidgatçylaryň musulman doganlar kabir ziyaretine gitmek bolanok diýerler diýen gepleri yalanlar, töhmetdir. Bilmeýän insanlary dini dogry düşünýän insanlardan uzaklaşdyrmak üçin orta atýan yalanlardyr. Elhamdülillahi Rabbil alamin.